Ondan hem edip alalım. Hani kolayrak berrak fişun. Ben şunu size eğer Suud'un oğlu Mehmet Hak'ta zadeli bir hikayede edip vereyim. Yalansa adam gelene öte uç olup gelyendir. Ertekler olsa dören son müdümün galyandır. Onun nemi bağlılar. Başlayalım. Allah'ın uğrağı selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Mehmet sen oğlum sağlamazsa getiriyorum. Ya o da at tut oğlum hani. Esselamu aleyküm Allah'ın ul. Ve aleykümselam. Hem kurulsuluk Şükür. mudur? Sağlaman getiriyorum mu? Şükür Hudaya. Hay berekella. Tüveleme. Bir usta varını yeden işin kim olmaz. Sarı istediysen bir şeyle gayet tanımayan olmaz o. Tüveleme. Eline güller misin? Bunu yediversin diytene. Eğer nırkını alırsana, men diyene yerime kensin. Ne mal alaşman? Alaşarsın. İyi yerine kovdun sayladın sakkallar. Mehmetcan atını yerleyince yör ben sana çay vereyim. İyi yer atın sağrısına varlan yanına. Han yör sakallar. Yer vakali. Tüveleme. Meni kızıvrın var saraysa. Seret ona seret. Atın idrine düştü töyüttü. Sakallar. Mehmetcan oğlunluktan ata ezberdir. Ay ezberdi görünüp durun. Aynamat bakıyorum. Dünyadan öttü gidiverdi. Mehmetcan'ım cahil sıkıptır tüveleme olun. Hiç yanından ayıran oklumun. Ay havada. Atı inen gövünü oğul kıydın üstüne. Oğul kıydın gövünü dağın düzün üstüne değilenme. Ha kaydıran ya. Kaka, al çay sani. Ben sana dağ otlarından o çay demlep verdim kaka. Gece kovu yatardın. Sağ ol oğlum. Men okuyum tutan ok. Sen bilen bir kağıt görünüm var oğlum. İnnemen Mehmetcan oğlum qarraptırın. Diyen ay kaka. Sözüm ölme. Bu zatları aytmak bana da ansattır öйтme. Bari ecen pakirin sandığını aç. Açan yerinde 3 tane nun çök vardı. Getir şolları. Bor kaka.
Ne kaka? Mehmetcan. Tüvelem inni senem yigit çıkıptın. İnni senem öz baştak durmuşa baş koymağa. Durmuşa akıl yetirmäge, özüň tanamaga, tanatmaga, öýle işikli bolmaga wagt boldy oğlum. Elbetde, sen ykbalyň marada men alad etmeli. Ine, şulaň hersiniň içinde 100 tylla var. Sen şulary alla, oňuşy gadyma we çärekde garawuş satyn alyp gel. Bärden amat diýerlese bol. Belki işin şowla. Täzir bolsaň, ýurt gedersin. Bolelinlikde ýaşarsın. Bolya kaka. Ona nämemesan ertirdan saz berenne Allah diýip ýol rawany bol. Bar oğlum. Çayını tut. Bor kaka. Bar oğlum, Allah yarın olsun. Sağa manit de, sağa maniyel. Allah işin uğrun etsin ne herine. Bolya kaka, sağ oturun. Hoş oğlum. Mehmetcan her bilen kakatynyň ak patasyny alyp ýol rawany boldy. Kakatynyň sargytlaryny ýeken kellesine aýlap, nämeden başlamaly hakda oýlanýardy. Şu oýlanmalar bilen Mehmetcan ýolly aty ýadata dinç berip, hem öňe dinç alyp, az ýörep, köp ýörep, ahiryn goňş şäher bolan Gadymabad şäheriniň derwedesinden ýerdi. Bazar günü bolan soň adamlaryň uğru bazara dey. İlhanjak bolsa sen hem şoňa diýen nakla ýerip, Mehmetcan adamlaryň ýerine düşürdi. Şuning aýrbekde ýaly bor, ýani kesteler bir hili bir. Tekiden ardy meden o. Şiirle berip, gatwudur Hindistanyň getirlen o. Ha şeýle täkini bor ýani getir ýary. Ha, şuňa bolýar. Ha, o ýaşy diýär. Hak valla bu diyen bakanın 10 yaşa verek. Hayır, fiili seni de mı? Var 16 var. Hayır, o diyen ama. Ha. Ýeren doğru. Ha ýaşy diýär. Yer pika. Oy 70. Ulan näçeden? Olam 70. Alıp aňarky näçeden? Ol asyň. Gelin arkadaşlar kuyuda alsanız. Kele kuyuda. Öyle bir yakışı yakalım. Artan. Gelin. Esselamu aleyküm. Ha? Aleykümselam. Hormatly ýaşuly burç näçedenkä? Ha? Men 300 tyllalyk satyn almagy taýýar. Ve beýle alyjy üçin men arzan bermäge taýýar. Menne Hindistanyň gelen iň ow haritler bar. Häzir men onu saňa görkezem. Häzir. Yok o boşlu beyle okulun o. Boşku şeýle okol Boşlu yat okul ya. Sen dün tapakta bolmadın. Şoň üçin hem bilem o. Ýür morlamyzda sorak görýär. Yürü buraya. Sen ýaly alyjy üçin iň ow haritler bererin. Nere ýitirip mollaýar? Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Gel ver. Başylymy öwrenmek üçin Ünis we aleykümesselam. Esselamu aleyküm. Geçiberin. Ana yan kaýdysym ýaly. Esselamu aleyküm. We aleykümesselam. Geçäýin. Başylymy öwrenmek üçin erjellik gerekdir. Galyň akylly kitaplan gatyn açmaly bolsaňyz. Ine hormatly soplar. Biz ilim hakyna, ilimiň düýüne ýetmek hakyna başylymy öwrenmek barada köp gurumlar etdik. Eýsem de bolsa diňe başylymy öwrenmek bilen çäklense bolarmy?
bu çılşırımlyk gazakly baş ilim bilen ýaşaýşam bile ýörýändir. Ýaşaýyş duygudur. Güýçli duygu bizi mukamlara, şygyryýete, şahiranalyga çagyrýar. Ine ýaňy şygyryýet takynna ýene gaýtadan sorag berdim. Şahiranalyk Hudaýyň beren peşkeşidir. Akyllarlamyz, alymlamyz şygyr ýazmak bilen gyzyklanypdyrlar. Beýik hökümdarlamyz watany söýüp şygyr ýazypdyrlar. Şahir bolupdyrlar. Watana söýgü güýçli bolmalylar. Watany söýüp şahir bolmak bagtdylykdyr. Ine hormatly sowapular. Şuun keden gurrunglömüdün hemmesini ýatda saklamaňyzy haýyş edýär. Öýle namazı bolup gelýär. Hemmeňiz gidiberin. Hoş wagt. Ömrüňiz uzak bolsun, hormatly molla. Taňry ýalkasyn ýaşy git. Bize dendileňizi Allah Taala size ikes edip gaýdyp bersin. Hormatly molla. Siziň bulary öwredýän almaňyzyň nämedigini bilip bolarmy ka? Tügeleme. Men bulary ýaşy git. Geljekde öz işlerini, döwlet işlerini oňat ýerine ýetirer ýaly başlymy öwredýän. Hormatly molla. Eger siz maňa da olary öwredýän almaňyzy öwredäýseňiz, onda men size töläbe biljek. Tügeleme. Alama höwesiň bardaga doýulýar ýaşy git. Ýöne şol höwesiň üstüne başarjaglyk goşulsa, erjellik goşulsa, ana şonu men taňa başlymy öwredip bilerin. Men yüregim bilen ýapşaryn, hormatly molla. Ihlas etseň bolar. Başlymy öwrenmek üçin beýleklere ýyllar gerek bolsa, Mehmet başarjaglygy, erjelligi bilen gaýsy wagtyň içinde bu çalışyrmy ilmiň ähli dürüstlerini ele aldy. Kakatynyň täzirçilik üçin beren pulunyň bir bölegini alma sarf edenden soň, Mehmet kakatynyň sargadyny berjay etmek üçin bazara barmagy ýüregine döwdi. Beýik Allah Taalaň adyndan salam bolsun. Gadyrdan kaka. Men özümiň diýeridigimi, janymyň sagdygyny habar berýän. Maňa tawşyran işiň biziň garaşýanymyzdan köp wagt talap etdi. Men ýene de bir näçe wagtdan seni gujoklap biljekdigimi ananrasym gelýär. Ähli ogul söýgüsi bilen öz ogluňyz Mehmet
Ine ýaşuly hatda ýaldan aşylar. Taňyr alkadan oglum. Gelin sevda edin adamlar, gelin. Atları koyar. Hey, alçı, bäri gel bäri. Men sana şeýle gowy haritler çek koydum, sen bir ýere gurunjun bolan mı? Wah ýaşuly. Bu badarda güýmenlere zat kän eken. Sen nogray gel, esasen cahiller çünkü. Men sana şeýle gowy haritler beren, şeýle gowy haritler beren. Beýle haritler bu jele gaýda gören näse? Häzir. Ine, şulary gör. Yeni getirim molla. Adamlaň dutaryň şirin owazyna maýyl bolşyny görüp haýran galdy. Şirin mukam bilen adamlaň gowuny awlap bilsem, maňa başga zat gerek däl. Mehmet bu senedin inçe tarlaryny öwrenmegi ýüregine dowdy. Assalamu alaykum Bagşaga. Wa aleykum esselam ýagşy. Bagşaga. Maňa halipalyk edip dutar çalmagy öwretseňiz. Şu ýytylan tölemäge men razy. Ýagşy bir aňsat kepse däldir. Berin tyllaňy soň ökülmesen gor. Ya adaman, yaltanman, ýeriňsiz zähmet çeksen, ýyly çykarlyk hazırda bolup ýetişersiň ýigit. Ihlas bilen aglasan, sokur gözden ýaş çykar diýipdir körenlerimiz. Men razy. Yaga, arma buri. Var oğlum. Çalmagyň çylşyrmy tilsimlerini öwrenenden soň Mehmet täjesini öwrenip pul gazanmak üçin ýene-de bazara geldi. Ýöne giýjek aldy. Bu satýan täjer tapman soň lapy keç bolup bazaryň içine aýlanyp berdi.
Inni ne morka? Anna! Diyan. Oy bakar ya. Atuş. Atından etmesine verin. Kadırdan. Berde ne bolýar? Kuşta oynayalar. Kuş. Yigit. Kuş bir akıllarının oyunu. Biderek. Al sana verin. Doğru işte. Hormat ustadım. Size şeyle okuyuveren Allah Teala yüzümün şükür. Eğer de siz bana şu oyunu oynamaya uğradaysanız men size 100 tılla tölümeye tayar. Yigit. Eger de sen süpekin paykatlı oyunu öğrenmeye tayyar bolsaň, men sana bunu höwes bilen öğrederim. Men tayar ustadım. Doğru aýdýan Laçyn. Kakam yüzüne ne edip teredersin? Ejem pakirden galan soňky 300 tıllanama küle sowurduk. O gada kerek be. Be. Ay şu yalda getire ol. Kaldırıyorsun. Yeni getir. Yigirmi hatta kuncal kıday. On emeklerinde belli nava da gitmez nava. Götür hoğsanı. Götür. Aleyküm. Raşid, Haletler tayin mi? Tayindir katana. Onu ertir uğrar. Olur. Aleyküm ettiler. Yiğitler de halık mı? Hey yiğitler, sağ nahar getirin ha. Salamu aleyküm. Aleyküm ettiler. Hormatly kerwanbaşy. Menem ýanyňyzdan elekseniz lan. Men hemme aýdan da atlaňyzy ýerine ýetirdim. Gel ondan sen ne yaman var yadım? Hemme zady. Siz näme aýtsaňyz
Nahar tayinlamalı vardı. Bolya. Haritler gorumalı bolardyň. Bolya hoca. Malları seyretmeli borsun. Sereder. Yük taşımalı borsun. Daşarın. Ner bolýa, biz seni alyp gidýär. Her gün bir mis pul berýär. Razymy? Razy. Onda tayinlanyber. Ne? Al. Hey yiğitler, nahar getirin ha. Hasanın kerwani gün aylanıp, ay aylanıp, ahiri goňşy ýurdun paýtagtyna sagaman baryp düşdi. Täjirler ekiden haritlaryny uly peýda bilen satdylar. Öz ýurtlaryna soruljak haritlar satyn aldylar. Öýe gaýdyşyn bolsa, Hasan kerwan maşy uzak ýol gyýtgaltmak üçin näbelli bir ýola sokdy. Ve näbelli ýol kerwani bir gorruk goýun üstünden eltdi. Göçeli hostadın aytdım ama şu kuyuda su. Doğrayan hangi yören çayından kuyuda su. Oho, hakan kirulmasın. Hol kulluğun birini. Kallalıyım kuya. Bir kalla orada al çıkayetti ho. Haydiyanım näme ho? Gurru kuyu o pıraysa näme? Orada küýdedirim derek kalmaz. Yol veletdinim, kerwendenim ho. Ömür mümkürlük edip geçtin ay valla. Allah'ına vurukulu kurruk kuya ho. Ne edýäňday? Oho, adamlar. Yüpüňiz beripdir de herine. Oy sallansın. İň bolmanda şu taydan bir kuyuda su alıp çıkar. Doğru Hey da Mehmet, gel beri. Gel be. Geley. Näme hojaýyn? Bar git de kuyuda bilen yuparyk gel ho. Var. Bolya. Düğüne yettin mi? Suva mı? Hasan ağa. Ho! Berde su var yok. Yönü köylü sandığa var. Sandık. İçi altın kızıldan dolu Hasan ağa. Ay berekallah! Sen şu sandığı var ha! Yıpçağı da dam! Bil onun son yukarı alıp çıkarım!
Hasan ağa, çek! Yüreğimde ağrım bana. Çeksin. Çeksin oğlum. Yüreğimde ağrım bana. Hadi ayırın beni. Geçsene. Gelin ayırın. Yüreğimde ağrım var ya. Derhem becesini gördün mü? Kanun atıyor yok gerek. Hasan ağa, beğerdin nisat yok. Himmetini iyi verdim yok koruyup. Hoca Mehmetcan nedir ya? Mehmetcan'ın eline tutarım da tanıyor diye. Hani tutarım. Hadi sen. Tutar getir beyik. Mehmet Can'ın elini tutarını verelim. Hadi yüpem getir. Allah! Mehmet Can inin! Al tutarını yüreğin ısmadı yani tanıyor bakarı. Taşladık. Laçın! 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 Laçın!
Näme? Korkaydın. Korkunçurak öde. Sen kim oldun? Men ahalli egerçi sarayın oğlu. Adım Mehmet. Sen kakan diyeceğim başlardan olmalı. Sen yankı zağını kılıp çalan sağladın, kontrol tabanı var. Men söwdegerlen kerwany çekip gelýärdim. Ýolda suwumyz tuturdy. Ondan şu guýda düşledik. Suwam gaýdyp meni guýa salladylar. Suwa ýok ekeni. Yeron soň Ýöne sanlygyň bardygyny aýdamda ähli gymmat bahadaşlary ýokary iýerdip maňa buyruk berdiler. yeron soň. Menem iýerdim. Ha. Soň näme boldy? Soňundanam özümi daş çıkarmaly bolanna Hawa, halifamdan galan şu gara dutary şuny. oklap çal dutarmy. İçin ısmasın deyip meni şu gurruk guya taşladılar. Bu dünyada adaletın yokluğunu başta düşündüm. Yani böyle iki yıllık balın neyine söz çıktı. Benemedir sevgi abi. Şu şeyden içinde ömrümün en çadırlarını benim döveceğim. Vakti bakil haram dağdaları değil de. Öl yağlamlarından öğren hataplasak. Kovdu gel sen yağlandırmaslar. Şu bir yağlarını külpe küretle bir bana buyurduğunu ben sana borçlu. Maňa men atım laçynym gerek. Howontan Ýöne näme yönü? onu gaýtarmak sana başardarmy ha? O ne aget boldy? Ey, men başarmayan adım bu näme ha? Şu adım bildiğin ne de yandı. Ayrı oldu. Tomoşaklarım, yayınlarım. Sözü optur. Tamam, ottur. Hocayın yanına garip uğrayacak ne diye? Uğrarsın. Esselamu aleyküm Hasan ağa. Mehmet. Hormatlylar, men size rahatlyk dilek edýän. Bilmen, Mehmet. Ayrıl laçynym ýanyndan. Hasan ağa. Men guýda uklap kerwenden giýje galaypdyryn. Bu näme geçin? Eyden bolup, sen hakmy öňünden alıp, öz etmediýiň bir de taşlap, gittin-gittinli. Indiden meýle, hak keşlerini sana tölemellige hakym var. Doğru Doğrudan. Bağışlan. Siz näme buyursaňyz, men şonu ýerine ýetirmäge taýýar. Ýöne, hazinadanam öz paýmalaryny ümid edýän. Ana, sen atın Allah otalarık var. Demdiğinizin al, otur iyi iç. Bir ondan maslahatlaşır da sana tölemeli mi, tölemeli elini ondan aydar. Var, ötek. Bolýa Hasan ağa. Var, hot hadi düşler. Benim sonlayacağım sonra. Hey Mehmet, berik gel. Näme Hasan ağa? Mehmet sen, yine sana hat. Sen öňüräk gitti, bizim öýümüz tap. Oğluma ayt, Ulluhan ammar taýynlasyn. Ulu, ana ondan şondan sana yetdik paýyn verir. Bolýa. Bar, Allah yarım. Var.
Bol ya Hasan ağa, hoş. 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 Dur laçın dur. Şu yerde bir düşlüğe alalı. Beyik Allah Tağalan adından öz oğullarına hersine ayrı ayrılıkta salam olsun. Şu hatı eltin men kolumdur. O bizim bağlılığımızı almağı pikir edip bizim karşımızda erletli geçecek bolya. Şonun üçün Doğul bardığı onu bağdavat öldürün. Sizin kakanız Hasan Kervanbaşı. Şu hatı erten kervenimin iyidicisi. Bir yigit kuyudan altın, kümüş kımmat bahalı daşlardan hazine taptı. Hazina yarısını bana soğut verdi. Şoň üçin mehman yigit barar bolýan. Oň şanyna toy tutun, o edip garşalan. Kakaňyz Hasan Kervanbaşı. Hormatly, Hasan Kervanbaşynyň öýüne nädip barmalyka? Sen doğru var yani. Sen ho täzirlen ýaşaýan hatarına barıp şolardan tora. Soňuny ýarlan. Beýde çökün. Ajaýyp melikani Çökün görüňiz. beýde. Hemmäňiz beýde çökün. Ýoly boşadın diýen. Boşadın ýoly. Çököşak. Beýde çökün. Çökün diýdi. Diýdi çökün.
o odonluğu, kemilliği, dürüzü Allah şükrat. Bir peri kim? Bir sağıydı Melike. Sağımızın yekizağıydı. Hormatly, Allah sizin ömrüňizi uzak etsin. Sağ olun. Hasan Kerwunmaşyň öýüne ne edip barmaly? Oň dukançy kısan ogluma bolmaly. Atlaryna da Bahram bilen Hasan näler? Ha. Hoğa pavara. Sağ ol. Kelim sağ ol. Ava. Ondan uyun düğününe hiç taat etmeyen yatan ekenler mi? Ya wala nanan zoga ya. Tanrı kulu mu? Ulu mu? Birin kitelen ulu mu? Bir iki serak var. Kirin, dene muli. Deme. Ne açarak yaratık diye? Ay, ava. Hani 3-6 dagy ýanar. 3 haltı. Ava. Tutuş 3 haltı. Ey, demay. Özün dönül vakat sok zorlama. Ondan bar gitti dükkanı. Sonku dövülürde sevdan başından ayra vurdun. Kakan melayda derine samanlık kal. Senin iş edip alıp baryan kalan yok. Dine yatar yerinde iş buyurmak bilyen o. İş buyurma bana, düşünklü iş buyurma. Keledan. Sen. İntegam minnet şu mihmandan çekey. Ay sen. Otur da yırlamadım. Altın gümüş hakiki mi? Oğlum. Hilm barla gördünüz mü? Elbette. Hey halayım, eşittim eşitmedim diymen ho. Bizim gün ortada komşumuz Şiralı Han'ın oğlu Muzaffer dek ödüne kömülü yetken Zafer Şah'ın kıyıdı acayip melikenin çakırını kavul etti. Onun ehli yarışlarda utulli. Toy şert namazının şertlerine göre ol hayal etmeyen şekerden kovulup çıkarılmalıdır. Adamlar Muzaffer Bek'in maskaraçılığını görmek için hemmeniz köçe çıkın. Eşittim eşitmedim diymen ho. Aysanız lan. Binişik çarkılık he? Keteki yurtli. Sen vaattan haberin yok. Şahzade Melike öz halkını zar çektiriyor. Kim de kim kuş doynap onu uzsa şoňa durmuşa çıkacaktığını ayt ya. At çapışıp aydım çıktı yenge. Onsoňam görgülü Zafer Şah onun bir mal tamadını üzdü. Yüzlerce şah yigitler şehir terk edip Marslara vurup kaçıp gittiler. Huva! İşine ters binip şehirden çıkıp giderler ama. İnne o öýlenjek taplar öýdemek. Olay. Bahram, Seyf Ali. Köşkü ne edip barmaly? Köşkde näme işiň var sen? Menem baktım tinap görjek. Yirkilip oturmasana. Edil yüreğim yarıp barýada. Melike meni kovdy. Yarış nähili eşdi. Sen hemmesini bilýän. Yarış bolany. Ýigdiň haladynyň rengi nähili? Sen şonu bir bilýän? Aýdany? Altın renkli. Altın renkli? Altın renkli. Onsudan şahzadam otuğu altın kümüş öýdüp gözüň amaşdyr ya. Gözüň amaşan nerler saňa? Aýdym näme hakda? Hey, hakda. Melike hiç kaçan, hiç vakt söýüp barada. Bir söýden bilme. Bar gidiver. Ine göre Şapurcan. Kakan sen geljeğin üçün barmajygyna muýmylla da fiýelen o. Ýöne sen gamlanma. Allah'a şükür. Sen yanında men. Ögeýejem ba.
Yine ecen pahiran geri bolan olsa, men çağala ditmez. Vahşap Uğurcan, men meylim, seni göğsünü taht oturtma. İnşallah ham. Ey, vay ey. Melike. Yeri. Bol ya, men sana Melike'nin almana kömek edeyim. Ne görürsünüz yakın günlerde Melike at çapışığı da, aydım da, kış toyunu da asla gerek olmaz. Sebebi şehirde öğlenecek yiğit kalmadı. Ondan köşkün kapısını kim kapsın? Eğer de Melike'nin başı varsa Melike öğrenmek var. Bilmek şey diye ertirim öğrenme Melike. Gelmişim. Sen niyal hukuk bilen şanın şahidin diyeceğlerini bilmeden he? Men Melike öýlenmäge geldim. Sen men gölkümü tutturma yiğit. Ya deden toy şertnamasının şertlerini unutur yani. Şeyle tam sıkmı. Sen wagt çekmede şaha habar ver. Akallan eger ustasi saraýyň ogly Mehmet geldi. Şahydy Melikeň ähli şertlerini kabul etmäge taýýardy. Sen hey kuş diýle zady gördüňmi? Men ähli soraglar boýunça Zafar şaha jogap bererim. A sen bolsa gadardan öýe işiň etsene. Bol. Sizin al hidretleriniz. Sizin gayrınız dünyaya inmenke, bizim şapurumuz öz oğlumuzu yalı görüyordunuz. Melikecan dünyaya inenne, bizim durmuşumuzda üyüt gözük bir vaka oldu. Arman olan ikisinin hem ecesi, bir yılla merhum olaydılar. Yatan yerler yatmasın, benlerin iman bağlılığını versin. Yine hükümdar, sizi beyle gamgın yarıdı, ömrümde birinci gerek görüyor. Hükümdar, Allah sizi ömrünüzün ahirine çenli bir de hükümdar etsin. Yönüne azıcık yürünüzü beydip kıynamak ahirin. Sizin al hedretini. Aydı ver. Onlardan yigidi kuk vermeye bana ruhsat verin. Men size yalvarıp kahiş edýän. Yo, turun. Sizin hal hedrediniz. Haysydyr bir Herçim oğlu, sıfatım pihirdi. Gödel Melike'mi de süda hiççak oluyor. Sizin arkadaşınız, nehirlice Melike, şu yeni yoluk tüylü telpeğe münafik bolsa, köşün avraya kaçmaz mı? Elbette kaçar. Merkini verip ıyığına it salıp kovun onu. Elbette. Sen aydınlanlık meni kılıklanır ya. Yöne Melikecan näme diýdi? Şoň aýdanam bolar. O ýerde bärik çağırın. Men oň bilen ýeke täpgürleşek. Men sana ören köp soraglar berdim. Senem hiç hili korkusuz, ürksüz, mekirlik etmen. Men ähli soraglarıma jogap berdim. Sen bana yarayan yiğit. Şoň üçin men sen bilen pek yürekden gürleşdim. Elbette, Hudaý diýene Hudaý ýetirýändir. Emma ölümden öli. Hiç kime sıpma yok. Baýa da, garyba da, akıllara da. Menin tek ayetde diýerkem, taqdymy ýeke tak gyýdymyň münatip adamdan oýup gidetim gelýär. Men agtyk söýedim gelýär, agtyk ulusda ýaşaýarlygym sebäpli. Ne men şalygymda, ne goňşalykda. Hiç bir yigit men Melike'min karşısına görüşe çıkıp yeňip bilmedi.
Hova mihmani. Yönü sen bizim toy däpdi surlamızdan habarsınla. Ha? Yönü sen özüňi sinajak bolup, özüňe artık baka berýän edälsiň de herne. Ha? Yigit. Şeydi finak görünörün hemmesi. Bu tornoksuz baýlykdan çıda düşdiler. Men öz güýjüme inanýan hökümdar. Berekella. Sinanç görmäge ruhsat edin. Men hemmesini höwes bilen, ihlas bilen ýerine ýetirmäge taýýar. Koy Allah, seňeden arzu isleňi eşitsin. Häzir Melikejan bärik geler. Şoňdan oturypsyk, söz düşüber. Gelecekde adamın önüne kıyşertleri koymak gelişipti deyip kakamam halis yüreğime düştü. Güler yüzüňde menin kalbim dolu söýgüýümden aýtjak zadym kän öli. Wah, söz gelmeýär dilimden. Sen kim? Men sen çaklyň kabul etdim. Şertiňi ayan et Melike. Cemaat, Şahidi Melike bilen Ahalli Mehmet'in atı ulağı verilecektir leho. At çapışık iki aylaudan var attır leho. Aha! Sen bagdyň getiräň mümkin. Awa, awa. Atyň üstüne Yıkay diye. belki uday. Ay ama yürü diyorsun var ya. Ey Udaycan! Yeteneğe şükür. Sen bu yedek beni yeke koymadın. Allah'ın buyruğunu oldun koy. Hani yigit sen gönüňden gel, atyň jadylanan ýaly. Ay yok. Bir Türkmen atı. Ahaltek atı. Sen uttun yigit. Ay cemaat estin ho. İnniki yarış tad yarışıdır leho. दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे
şinim tılyan. Yöne bilip koygun sen. Bolorsun maskara var. Tekep birligi eyleyip teleye terslik kılyan. Cedagol uzanna hiç ket onu saklamaz. Televivenni ödünü sinaga duçar eder. Arzu hasıl bolman yelin uğruna gider. आंसू की तरह निगाह से प्यार की ऊंचाई इश्क की गहराई पूछ लो हमारी आह से आसमां छू लिया रे प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का Ay cemaat inni kinovat aharli Mehmet'in kidirleho. Kimem bolsaň unutma. Enen seni doğranny. Çağa wagtyň oň saňa. Ak süýdüni berenni. Kara gaşyň gammasyp ejir çeken pursatyň. Suwsuz galan balykdy. Sen taşynda urnanny. Unutma. Şirin canın ömrüňe bagş edenni. Yol görkezýän gelletdi. Sen bagtyňa doglandy. Bester köňlüm. Kültürli ömür tanapanenni. Ejir çekýän men munnu. Zannanna bendikdi. Jebiriňden azat eyle. Kän çekdirdiň sütemi. Gözümden yaş aktarıp Nenni horlama meni. Ay dönüňden demin çekmedim. Sen bu kurolun jadylanan ýaly. Ay yok. Bir Türkmeniň milli saz guroly Dutar. Ne eýleýdi? Dutar? Onna şeýle. Buyurýan. Ähliňi eşdim kuş doýnuny. Diňe iki çäg oýnar.
Yine Melika hanım şuna at bilen kuş diýerler. Şan kokmasynlar. Goýsy sen öz şaň gory. Dur Melika hanım onu göçden utulardın. Maňa öwredetçe sen kim bolupsyň? Onu perdi bilen kuş Melika hanım utuldun. Dönükler. Bak, duydum, Melikecan. Benim Melikemdi halat etmeli. Nemet bilin men özüm gat oğulyen. Duydum, Melikecan. Jim. Bak, yigit, men o köp wagtlar garaşdym. Dinleýänim boyna gel. Jim. Men boyun almalıyım. Men utuldum. Men yerin yüzünü en acayip söýýän gaýdym ýetirdim. Men diýenden başga wagtlar eşitdim. En Melikany ähli ýarşlarda utupdy. Ýöne Weziriň aýaly Zanozi Zafar Şan köşkünne peýda boldy. O Melike bile bir zatlar apşyrdaşdy. So Melike sen toýdunyň men ýeketek haýyşymy ýerine ýetirmäge taýarmy diýdi. Men taýar diýdim. Onu köşkün aldynaky boz ýatan ýere bag et diýdi. Muny öňden ardy edýädim diýdi. Men taňa bir gece gün pul ýüze berýän idi. İçi garganan. Ine şu ýerde men Melikeň haýyşyny ýerine ýetirip bilmedim. Men utuldum. Jim. Maňa mähirlan obama akal etmäge kömek et. Men bu maskaraçylyga çyda bilmen. Men elimi galgadyp goýbersem, şu boşlukdaky hemmeýede bağlap gömge bolsa. Näme üçin sen menden ýeke gözlemem ýenmek haýyş edemem ha? Kakan maňa uny özüň öwe. Erkek kişi öwretjek işlerini özü başarmalydyr diýädi. Sen aýtsaň aýtdyň. Inni Melike näme aýdarkan? Inni äsi zatlar dogry çykdy. Wezir Zanozy şapordagyň bu işler alar gokun işdiýerler çyn ekenne. Teýgi pek bolmaly. Haýtam çykdy jagat. Sen ağaran saýgat bilen ha. Şeref. Men bu ýigit üçin hemme adet bilje. Ýönüm bu maňa muhat beren ama. O şeýle üçin hemme adet öýletmek isteýär. Enne bolsa men sen näme isleýän biletim gelýär. Ýörü şunuň aýt. Eger häzir sen öz toy meýilini tatbiklasaň, tarta miras düşer bolar ýaly. Men öz radylygym bilen. Hemem gyýyn Melika radylygy bilen. Men seni gyýyn Melikejana öýlendirjek. Öýlendirjek diýär. Hökümdar. Men häzir Melike bilen toy tutmagy radyçylygym berip biljek däl. Ya tüýüş bolaydy. Dursana. Vay gyýdym Melikejan. Durun. Dursaňyz lan. Men razy. Ýöne men Kakamyň ak patasyny alasyn belýär hökümdar. Bastan şey diýim ele. Kaka? Mehmetcan, oğlum. Esselamu aleyküm hormatlym. Ve aleyküm esselam.
Çakım çak bolsa siz şu öýüň hojaýyny bolmaly. A men oglum bolsa siziň mihmanyňyz. Aýtsaňyz lan hormatly, men oglum siziň göwnüňizde zadyňyzda degäýine däldir däherine. Sakallar, nemi? Aýtsaňyz lan. Men Milede. O meni tanarım. Men Şadaferi. Bir de men köşküm. Bu bolsa men ýeke takýdym Melike Can. Sen oglum bolsa hormatly, akally mihman. Sen ak pataň almak üçin men gyýdym bilen ýaňy toýun toktatdy. Men oglumyň saýlany bilen radylaşýan. Edepli, ekramly maşgalany öz ojagıma şatlyk bilen kabul edýän. Ýüren owy. Gelinimin ayağı düşsün. Ýene gadyrdan goý sen oglum ilki bilen tagtda oturup gördün. Ol muňa halal ýarşda münasip boldy. Gyýdym Melikam bolsa maňa miras düşer, artyk berer. Goý şeýle bolsun. Bir zarçylary dünýäniň çar tarapyna uradym. Bagtyar Melikanyň hem Mämmediň toý dawaratyny goý dünýä zar etsinler. Men tawilimdakylar paçanyň mehmanlary üçin toýa taýýarlyk gördünler. Goý her bir raýat biziň toý şatlygynda şatlansyn. Sakallar, ýaşlary ikçek goýaýaly. Biz sizem bilen gurrun ýetdik ýa-Allah. Ýör. Men sana şeýilgä murkudy. Ýerim. Mämmetcan bilen şagydy Melikem toý 40 gece günlap dowam etdi. Şadada Mehmet bilen şagydy Melike. Çigin çözmek üçin hemme barmaklaryny bile tutmagyň geregi ýok. Jyn, sen näme pikir edýäň? Beýleklerim ödeden işler üçin almytlaryny almaga wagt boldum hadýan. Wagt boldy jenap. Mehmetcan. Günahım bağışlayın Mehmetcan. Men sizin günahınızı geçip biljek däl. Sebäbi sizin her biriňiziň aýdan sözüňiz yalan. Men bu zatlara özüm şaýat boldum. Jyn, sen maňa hazyna eýeçilik etmäge ruhsat berýän. Ruhsat berýän. Tapılan sandıkta hazinani şehir gaznasına tapşırın da ila tarasına paylan. Bulary bolsa guýulary arassalamak üçin işe çekin. Bizim padşalygymyza gelýän ilçiler ýolly arassa guýdan suw içsinler. Äkidin bulary. He. Bizim günahımız ötüğün. Hemimiz edeceğiz. Odan pankelle olmadı ki sen bari. Yuvaş olun. Bulary boş yerlerimizi tapşyrsak adaletli olur diýip pikir edýän. Dogrusy bağlary gülletmek üçin diliň bilen işlemän, eliň bilen işlemeli. Elimiz bilen işleriz. Sen garşyda gerek. Äkidin bulary. Indi men öz dostumyň hyzmatlary üçin serpay yapjak. Men sen üçin näme edip bilerin jyn? Aýdym aýt.
dinleyeceğin aydın olsun. Sen näme meni undaydыңmy? Men sana islesen asmana yıllardan boynuma moncuk edip takayın. Men sen laçynыңda gezim edip görmege arzu edýän. Elbette sizin hemmäňiz bu balky toýa gatnaşansyňar. Men bolsa bu jarly kitaby öz ýerine goýaýyn. Bu täsin kitaby ata babalaňyzdan okandy. Geljekde oğulluğunuz, ağtıklaňyz, olaň oğullarym okarlar. Ýaşasyk dostlar. Köp bilen geçmege bilen jariň asarynyň öz eliňizdeligine düşünürsiňiz. Dostum sever yaradırmış yolumda, Dingesin fikrimde, oyumda, Kara göz galam gaşım, ardılı bağıt kuşum, Ak yar uğrumda öllerimden yaşım, ardılı bağıt kuşum, ak yar orumdum öllerimden yaşım. Yaksam düşümdesin, dursam kuşumdasin, Urşavalaydım ömrümün yaşayışım sen. Yaksam düşümdesin, dursam kuşumdasin, aşkın dünyasında ardulap seni, aşık oluverdim ey peri. Duygularımın bari, yüreğimin hıyali, yaksam düşümdesin, dursam kuşumda. Duygularımın bari, yüreğimin dermanı,